O hadisde gelýär-de, mefhumy şeýle. Bir wagtda Iblis aleýhillanyň leşgerleri he-wara narahat bolup Iblisiň ýanyna öwrülip barypdyrlar diýýär. Näwara gaty narahat bolupdyr Iblisiň leşgerleri. Nämä narahat? Onda bu adamzadyň ogluny biz günä etdirýäs. Gije-gündiz bulara zähmet çekýäs, günä etdirýäs. Bular-da gije toba etýärler diýip diýýär. Osam näme bolýar? Oň toba edende biziň zähmetimiz hiç gitýär diýdiler diýdi. Iblis aleýhillana başlyk galanda diýdi, biz näme etmeli? Biziň hemme zähmetimiz hiç gitýär. Onda Iblis aleýhillana gaýgy atyp ýörmäň diýdi. Näme diýdi? Ýakynlykda bir jamaat dörejek. Günä etjekler, sogap bilip etjekler diýdi. Wagty bir adam günä etse, o günäni sogap bilip etse, ol adam haçan toba eder? Hiç wagtda toba etmez musulman dogan. Eýni şu gürrüň, şu biziň aramyzdaky bolup duran gürrüň şi. Şu şeýtan, lagnatullah aleý, biziň aramyzda bir siri kemkarylyk derekli, biz ulamalaň, ahun mollaň eden kemkarylygy derekli öz maksadyna ýetipdir. Nagadar zatlar bar arada, bedgat, Pygamber sallam getiren ýoluna ters, emma aýdylmapdyr diýilmäpdir, aýdylyp diýilse-de habar dogry ýetirilmäpdir, dogry-dogrudan tebligat bolmapdyr, dogry-dogrudan tefhim bolmapdyr. Inälekem şu günä diýlip durlan zatlar näme bolupdyr mütäessifana biziň aramyzda sogap diýip edilip dur.